5. cedete İsmail Subhani'nin cevabiyetinden muzumunda bir kişi yarım edanına emir ma'ruf nehy münker vadip şu Müslümanlığımızı iddia ediptir. Ahunaga ol başlan şey İsmail Subhani Müslümanlığım aytyan gurunu koyup ber tanşalım şoň açıklamasına barayın. Biz ya Ramazan'ın hakkında ne mi dedik? Ya Ramazan'ın hakkında ya Ramazan bir emre be ma'ruf nehy münker. Bir adamның bir jamyny kakyan, ey adam, eger şimandiçili oyunmadyk bolsaň, oyun yaramadan yartyna bardy. Şundan melek toba gelip barahym yaramadan tamamy gurrun işi. Bir edafadat yok munda. İleriki Müslümanlığımyň aýdan gurrun eşitdiňiz. Biz yaramadan hakynda näme diýdik diýe, yaramadan ýerlerine emir ma'ruf we nehy münker we diýe. Emir ma'ruf nehy münker diýen näme? Ýagşat çagyrmak ba, ýamandan gaýtarmak ba, emir ma'ruf ýanky yaramadan ýan gurrun dedi. Awul başda Müslümandan öwde. Men açyp aýtyp bereýin. Siz netije gelýär bilen. Şuň durşy münkermi? Ýaşny emir ma'ruf nehy münker bamy. Siz netije gelýär Müslümandan. Awul başdan şu yaramadanna Qur'ana ters bir zat ba. Men goşa tepçen ýene aýtyp beren Qur'an ters zatlar näsany. Awul başdan Qur'anna Nelekim Sure-i Nur 27. ayetini okuy. Ya eyyuhellezine amenu ey iman getiren erkeklerden analar la tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu birinin öyüne barcak kodanız olaydı ödeyin olmasa deyip dur Huday Teala. Ne yapar mı? Hatta testenisu ecad almalı deyiptir. Kızavetsiz bilin. Yarım edanip kafa eğlenen adamlar birinin kafasına parmağını ecada diyerlemiye. Şu horo köşlep südüsüne kıyıkçı kılın malahim girip çıkıp gitiyerlemi. Awol yine ganimatdi. İyi zaman biz oğlan hak aylan yavatımız yarım edanip de bilmen aylanlık. Sonra belli bir adam bir obada aylanardı. Ama indi bu yetekid o böyle olup ola nämenin bilen olundan geriye. Awol baştan ştada Müslüman doğan şıbır lokam bir münker ikişin ödünde bolupdu. Tem birinin kafasına barsan bazar yurtta budatta bolamasa ulu bitin malahim Türkmen ilin arasında bidatlar umumi suratında esin rahat edilmeye bunu emir ma'ruf nehy münker ba diýmeklik jaýyna şuň öde ulakam bir münker eke Qur'anyň ters boldy. Bir gurdum. Bu näme diýip oda näme ejad almaly? Yatanma, turanma, namaz okyp turanma, haýty bir öz bara hususy işlere meşgul bolup turanma, giýje we görünme ho giýjeň bir ýaryna aýlanyp berema dogry. O şataýda Müslümandan şeýle şeriat ters. Näme adam sen yarımdan kabul eden akla. Kafadan geleni söyleyin akla. Onun kafayı kalkıp bağlan suratında mudahmet icad etkilerler. Bir gurdum. İkinci gurun Müslüman doğan. Gurun şunun içinde ikinci muratta da Huday Teala Sure-i Nur'un 27. ayetinin idine ne mi diye? وَتُسَلِّمُ عَلَى أَهْلِهَا Şu bir yerin kafından varsa kotanız diye şu hanımadan salam vermeliyiptir. Kızabetsiz bilen yarım edana anırdan kafadan gelen adamla Esselamu Aleyküm falan dahi kavmi halı hal sağlamanı tiyirtun bu dik giriyer mi? Ya yok şu et qoşqusunu okuyup giriyer mi? Şayet hayti birinin qoşqusunda da salam bağ olsun. Emma salam bilen o selamı şeriki selamu aleyküm deyip aytın o da ve aleyküm esselam deyip halı hal sorursun gel ver işin var deysin böyle bir gurun yok. Her kapıdan giriyerler oğlancıklar girip dururlar böyle qoşqusunu okuyor oğlu qaraklar qoşqusunu okuyor her bir dat deyip dururlar. Diyen datlarda ne mi? Allah diyelim. Allah diyen ne şey olmasa alayanlar Allah dedim evadim yani. Yani kanalmayı gelirlerden, tumaşlardan. Allah diyorlar Allah demeklik zikirde. Allah demeklik zikirlerine görünüyor Müslümandan İsmail Subhani. Ama Allah ne emri Allah. Allah diýende şu olmasa alayan ki Allah diýenden ýadyň o şeýbeden ýa dogry. Ölüp gitdi bende. Muňa ne bir zikir diýil diýe, ne bir başga bir at diýil. Ýöne bir barahym boş kefiki milletin agyny öwrenipdir Allah'da Allah. Allah'dan ne zikir bolacak Müslümanda oldu. Şu bir ulaqan pesesinde emir ma'ruf nehy münker diýmekligiň şuň öde şu duranyň öde münker ýani. Şuň zikir etmekliginiň öde münker boldy Müslümanda oldu. Ki Allah taýip barahym dogrudan zikir etmän öwredilmäni ola Allah diýip berýär Hudaý Teala. Üçüncüden ne öwrenip barýar Pedonun kapıdan girenne önçek ecad almalı. Ecada yok umumi torutunda. İkinciden ne? Kapıdan girene salam verip girmeli. Bu da gurrun yok. Üçüncüden ne? Huday Teala Sure-i Nur'da şu 31. ayetinde erkek adamları da yüzlentir, denanları yüzlentir. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ Ey Resulü Huday imanlı erkek adamlara ait namahrem morallerine gön ete okudlu diye. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ Zenanlara ait diye namahrem görülerine gözlerini ete okudlu diye.
Sen şunu hesap et. Mehrem, namehrem diýen adam öýdi. Şu Türkmen ilin asasen manasy barmyşyň. Gördün mü şu açelin bir adam var. Hey. Namehrem diýip kenara çekil diýip duran adam gördüm Türkmeniň ara. Türkmen ili sade millet, kavm millet. Emma wagty köşüp Bukharaň ýol diýip şu forum heleyle bilen garşy durup gurrun berýärsiňiz. Heleyle bilen medrhede garşy edip büdüni perdewan storatyn gurrun berýärsiňiz. Millet mehrem namehrem nerden öğrenmer musulman dogallam. Türkmen ilin arasynda mehrem namehrem asan manasy ýok yani. Girisip çykyşyp durlar, halinki Hudaý tadan doğrusu aýdan dadyna barakim tersi. Doğrusu şeriatyň aýdan dadynyň şeýilip duran bana doğrusu haram dat. Odam şu dadyň musulman dogan, sen gelip de tada barakim, mene emr ma'ruf nehy münker wa diýmekden ýa musulman dogan. Doğrusu öde münker bolupdy, bidun ejade giripdi, salamsız giripdi, mehrem namehrem raýat edilen hemin türban girip çykdy musulman dogan. Sen daşçawaran habaryň ýok musulman dogan, İsmail Subhani. Inalekem men her gurrumda bir adres berýän. 100 gurrun bersen bara 100 tane adres berýän men taňa. Şu wagtda mafasatyň hakynda. Inalekem şu gargydan çykyp gelýän şiýin gurruny her ýylda bana açyl berýär. Şu mesjide gomamam birde mesjid söda talqyp durlar. Şu taýda heleli gelip läle içýärler. Lälede meter aýterek günterek ta daňdana çeldim. Yani başta helallige çeldim. Helalike goşulşyp, gıýgyrşyp, çyýgyrşyp, şüpürüm bir hayaçylyk bir näme diýen ahym bir utanç, haya, şerm, şunatlar kullan ýere oklap, şu dogratynda şeýle edip durlar. Teleton bu taýda gelip de barahym, bulara gelip aýtmaklygy näme diýe? Gelip diye bir adamın diye bir canını kakmaklık mı diye. Ki adam eğer şu adet çelim oyunmadık bozan oyun yarımdan yarısına vardı. Şimdi melek tövbe deyip de bakayım yarım eden yerler diye tamam gurrun şey diye. Musulmanlığın canını kakmalı olsa, oyundurmalı olsa, tövbe deyip bakayım çağırmalı olsa önce yarım eden deyip adamları tövbe ettirmeli. Ki bidun selam öğü yerler. Bidun icade öýe girýärler. Mehrem namehrem raýat etmäni. Şu dogratynda azda çok ýorşyk etýärler musulman dogan. Şunda dogry däldigine, şuna Kur'an gerekmi? Şuna sünnet gerekmi? Şuna fakat Türkmeniň öz namysy, Türkmeniň öz hayaty, gadim Türkmen näder hayabat bilen aýarlagamyzda. Biziň din analarymyzda, biziň enelemizde. Emma şun ýalaklatary ejade bermeklik bilen Türkmen ýylyň şuň namysy elden gidip barýar. We awwal başlanda bir ýerden başlady. Şun ýalak Bukharaň ýol ip men hasbana biz Bukhara inkarymyz ýok. Indiki inşallah men Bukhara hakynda gurrun bilen. Botin iki hemen gurrun bilen. Bukhara hakynda men gurrun bilen. Bukhara diýip ýa ýöne men adyny tutup men gapdandan bu kunýarly musulman dogan. İnşallah men Bukharaň ýol ip iddia etýän adamlardan men 5 saat sorajak. Şu 5 saat şu Türkmen ili Bukharada okuýp gelen aqullar var. Şolar edipdir diýip de sabit edin. Siziň etçiňiz ýalak. Biz de barakymyzyň hem aýdan kabul edin musulman dogan. Allah temizden tawfik versin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.